Daşoğuzun banklarında daşary ýurtlarda okuyan studentlaryň bank hasaplaryna pul geçirmek isleýänlerden ýaşaýan ýerinden resmi nama talap edip başladylar. Bu arada habar berýän Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň maglumatyna görä, banklarda talap edilen spravkany raýatlaryň ýaşaýan ýerindäki öý dolandyrys edaralary berýärler. Emma bu spravkany almagyň hem öz şertleri bar. Öý dolandyrys edaralaryň işgärleri özlerinden soralýan spravkany bermek üçin gaz, suw we tok ölçüjüleriň oturdulanlygy barada kommunal gulluklardan, ýagny şäheriň suw, gaz we elektrik edaralaryndan resmi nama getirmegini talap edýärler. Elektrik edarasynda spravkany bermekden öň adamlardan elektrik togunyň wagtynda tölenenligi we täze görnüşli elektron ölçüjüleriň oturdulanlygy hakynda dokument soraýarlar diýip neşir habar berýär we bu talabyň birnäçe ýyl mundan öňdürenligini, eger talap edilýän gural bolmasa indi 300-700 manat möçberinde jerime salynýanlygyny bellär. Türkmenistanda ýaşaýyş çağlarda kommunal hyzmatlaryň sarp edilişini hasaplayan ölçüjüleri köpçülikliğini oturtmak boýunça kampaniýa geçen ýylyň güzünde has güçlendi. Prezidentiň gaz, suw we elektrik energiýasynyň mokçulugyny doly ýatyrmak barada sentýabrda elan edilen kararynyň ýa-ni ölçüjüleriň oturdulmagyna gözükçülük häkimlikler we kanun goraýjylar tarapyndan öpçün edilýär. Munyň bilen baglylykda ýaşaýjylaryň öz öýlerinde gazy, suwy, togy ölçemek boýunça gurallary öz hasabyna gyssagly oturtmak üçin dürli basyşlar edilýär. Mundan öň Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary hususanda ýaşaýjylara öz öýlerinde ölçüjüleriň oturdulanlygyny subut etmezden döwlet edaralaryndan resmi nama şolsanda iş ýerinden kagyzlar berilmeýänligini habar berdi. Azatlyk radiosynyň söhbetdeşleriniň sözlerine görä ýaşaýan ýerinden resmi nama ýurtda köp ýerde talap edilýän dokument bolup durýar. Ol dürli meseleler boýunça döwlet edaralarynyň ençemesine ýüz tutulanda soralýar. Şol wagtda studentleriň Türkmenistanyň banklarynda açylan hasaplaryna pul goýmak ýurdun daşyna pul ugratmagyň uzypsyz mümkinçilikleriniň biri bolup durýar. Ýurtda tiz pul geçirmek hyzmaty soňky ýyllarda çürtkesik çäklendirildi. Käbir kompaniýalar işini besetdi. Hususanda Western Union öz hyzmatlaryna çäklendirmeleri girdi. Soňky bir ýyldan gowrak döwrüň dowamında daşary ýurtlarda okuyan Türkmenistanly studentler türkmen banklaryndaky hasaplaryna pulun geçirilen ýagdaýynda da pulny çekmekde kynçylyk çekerler. Türkmenistanyň banklarynyň öz müşterileriniň ýurdun daşynda bankomatlardan çekip bilýän pulunyň mukdaryny girdýän resmi çäklendirmelerinden daşary kartlar ýygy-ýygydan sebäbi düşündirilmezden işlemýär. Şu sebäpden Türkmenistanly studentleriň daşary ýurtlarda aç galýan we dürli çykylgylary gözleýän pursatlary hem seýrek bolmaýar.